Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem Müslüman oğlum, yakınlıkta men ilme bir tahqiq kelip etdi. Muhterem aqullan beri, ustadlan beri, jergilan yurtdan akidin hakkında bir tahqiq edipdir. Oşa tahqiqini iddia edipdir ki ol bir akidi ki şeriat boyunca ona haram deyip aydılya, ol hayt akid şol akdi ki el bilen çekilýär dipdir. Ama bu bir kamera ya durbin bilen çekilýän akidler ki şol takdirlan qiyni, aqullan qiyni, şeyhlan qiyni, pirlan qiyni çektirip turda qıtırıp qoýarlar. Bu akid o haram akidde, belki haram akid, hayt haram akid, şol akdi ki el bilen çekilýär dip iddia edipdir. Aqullan tahqiq ýazypdyr. Maňa iberipdir we öde isläpdir ki Cenab-ı Hafız ýolunda maňa men adam tutmanjak, maňa cevap verdi. Elbette Müslüman oğlum, siz bilýärsiniz ki umumi surata men ulamalarň, aqullarň, ustadlaryň adyny tutmanyna hiç bir hewatim ýok. Belki men mecbur bolmasam, öňçe öder at tutmasam men at tutamak. O belki at tutmanyny gurulmapdy baraky sünkü ýetirmesele, mecbur bolmasam men umumi surata at tutamak. O belki at tutsam, siz bilýärsiniz ki men olan atlaryny şol hulata taqdir, ustad, şunýalyk bir muaddabany ihtiram bilen men şolary yündemde baraky meseleleri Hanefi mezhebe göre açıklayıp vermekdeyim. Indi ki tadı Müslüman doğumun öyle taqaza edip de cevap versin bana deyipdir. İkinci men adında da tutmaz deyipdir. Ha bola Müslüman doğumun mumur müşkül yok. Ama baraylı Müslüman doğumun iddiatına, Müslüman doğum iddia edip dur ki ol bir akdi ki el bilen çekilýär haram. Ama bu kun takdirden akillerini durbin bilen, kamera bilen çekip de surtunu öýde goýdy, bu akdi haram akil deyip aydylmaýdyr. Müslüman doğum dikkat edin o da. Awul başına o da şugurun ödünü 60 yaşından 70 yaşından sonra sorasanız bütün kadimden gelen Türkmen serhan turgunne hemişe şey aklı haram deyip yaşadı. Şu zamanında da şey aklı şilakidi. Yani kadimden de biz qakamın aklını gördük, dedemin aklını gördük. Şoňa men taşlardaky ulakon yaşadan akıllarını gördük. Ya hatta şolaň oglunlyklaryň akıllarını gördük. Şolaň hiç gady el bilen çekilen akıl diýdi. Belki şol durbin bilen kamera bilen çekilen akiller. Oşa 60-70-80 ilmin awal hemişe şu hakkında hukum şudi ki akil haram. Her bir öýde şu akille bolsa, el bilen çekilen akil diýen gurun ýokdy. Şu akille bolsa, şolaya ferişte rahmet ýermeýe, olaya şoňa jylla ýerýe, olaya namaz okuymak dogry diýip, şu durutna awallama şu hakkında hukum berilip berende atçydy. Omşa taýdan şu ahunaga musulman dogolman gelip şuň üstüne gurun etmekligi Kebarakim ol akdiki el bilen çekilýär haram ve akid haram diýen iddia etmekdigi bu kadim Türk mesela gelýän Türkmen Müslüman dogan ýüdeyi tersat. Çünki siz bir tahqiq etdiňiz fezai mezaziden ne gödäbilýärsiňiz. Akkasyn İrana gelenligini öňe 200 ýylla bolugdy. O biz ömür taýa dünýä gelip qaqamyz babamyz diýenler hemişe şey akiller görüp ýaty. Şu wada çelimmen bir musulman doganmyň öýüne kadimde ýalňyslyk elbet akil çekilipdir da, şoň hiç el bilen çekilmepdir. Belki şey durbin bilen marakim şol çekilen akiller. Ben hoşa daýry musulman doganmyň muň hakynda aýtýan gurruňy bir dogry gurruňda awwaly muň hakynda ihtilaf ýokdy. Belki soňdan şu musulman doganlymyňky öz aqullarynyň, öz pirleriniň, öz şeyhleriň akilden gelip ýapşyrdylar, öýlere sallar, şu tükellere sallar, maşinlere sallar, şu gurrun iddia etmän durdular. Şu gurrun ortak oklamany durdular ki ol haram akil diýerler, ol akil. Bu biziň çekdirýänimiz, bu biziň goýýanymyz, biziň maşinne goýdurýanymyz bir haram diýip iddia etmän durdular. Şoň söýlenne 87-nji ýylda. Şu gurrun düşdi ara, awal ihtilaf ýokdy da. Gurrun düşdi ara. Müslüman doğumunu iddia etmän durdular. 87-nji ýylda şu jergelanyň özünde baglyk diýen oban Howzi ilmi al-Azharynda olýanky Ahumman Ahim Yezdani, yani Adakip bilen awdurlar. Abdülgafur Ahun Yezdani, Nur Ahmed Ahun Yezdani taqdirleriň marahim namaýan yani mizban bolmaklygy bilen gadim men bilşinden şol Maksud Ahun rahmetullahi aleyhi şagirdlerinden şolaň mizban bolmaklygy bilen şu taýda 87-nji ýylda yani 13 ýyldan awal şu taýda oturuşly, şuň üstüne gurrun boldy. Sonra kullin akdyn üstüne bir soragdan hem boldy. Ine bir sorag şey fasizni okuyup beren. Serahadan fetva verdiler, şeyle buradan doğru değerlerine. Hemen doğru değerlerine, şu iki tane akidiki biri el bilen çekildin, ya kameraya dürbün bilen çekildin, şunlardan hiçbir fark yok deyip, nemetle fetva verdiler. Dikkat edin. Sonra şu vakittir. Aya miyane gireften eksba dürbün akkasi ve keşidenen badest ahkamı tesvir mutlulabet mikalet yakir. El bilen çekildin, ya dürbün ya kameraya çekildin, şunlar hukum fark etiyem yetmeyem mi? Muhtelif ştada olamalan qowlaryny getirip, mesele muhtelefi, doğru diýerler de var, eğri diýerler de var. Ýönem Hanefi mezhebin
Kavli raci az akbal ulemayı ahnaf deyiptir. Hanefi mezhebi muhakkik ulemalarının, güçlü ulemalarının benim fetvat neme? Aks kirepten bazı mutelakki imruze veya bazı eski dişe fark etmeyiptir. Elimden çekmem olsun ya durbinme çekmem olsun. İkinin arasında hiç bir fark yoktur. Müslümanların suretinde şun haramlığının hakkında maraq nemettirler. Şu tadı fetva vertirler. Oğlum şu tadı muhterem ustad. O'zi musulmon doğullamada qadimden kelgan sürgünler var. Hanefi mezhep boyunca hiç ihtilaf yoktu. Ba'dan ihtilaf ki bile ettiler. Ondan sonra ne oldu geldiler? Meclis fıkıh Türkmen sarayda oturuşulli, aydışılli, dişilli. Elhamdülillah vel minne. Şu tadı iki tane eklin arasında hiç bir fark yok hakkında emettiler. Fetva verdi musulmon doğun. Oğlum şu taydan şu türgün bola gelip padat otunu gurunga pek musulmon doğun. Mınımız bir ola qamır yanlış yani. Allah temciyona tevfik versin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.